Salam, hormatly watandaşlar. Şu gün 2023-nji ýylyň 20-nji ýanwary hepdeniň pensiýenme güni. Hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýasynyň platformasynyň kanalyna. Hormatly watandaşlar, şuňky çykyşymyzyň temasy Türkmenistandan gelen habarlar ýa-da Gurbanuly Berdimuhammedow Türkmenistan halkynyň 70 bölegini watan dönükleri diýip hasap edýär. Näçip olar YouTube'a girýär, TikTok'a girýär diýip ýa-ni organlara şunu aýdýar. Gelin şu barada görüňereň. Ine hormatly watandaşlar, birinji bilen çykyşma başlamakam Türkmenistanyň ýoluň ýagdaýy boýunça bir video geldi. Gelin şoňa bakalyň. Ine tejen ýolu, sedim ýol ýagdaýynyň ýa-ni bolşuna. Men her gedek çykyşlarymda ýol boýunça videolar görkezip durun. Gurbanuly Berdimuhammedow we Serdar Berdimuhammedow özüniň arkadaş şäherlerini gurmaly elle türkmen halkynyň esasy problemalar bolan ýollar, ýa-ni banisalar, medeniýet öýler, owalarda zekeşler, kananlar, howuzlar, iş ýagdaýyny şu zatlar düzeltmek üçin men her gedek çykyşymda ine aýdam. Şuňky çykyşymda men ýollar boýunça ine bir video görkezdim. Ine sevdiğim hormatly watandaşlar, bir minut. Ine sevdiğim hormatly watandaşlar, ine şu ýerde ýola görünýär. Ine ýoluň ýagdaýy sevdiğim asfalt deşik gyralar çökün. Birden Abgowna gidäýseň başga tarapa gidebilýän gaty ýa-ni hukuk ýagdaýlar. Şu ýerden 50'den 60'dan ýokary sürülenok. O ýolmy? Şäherleriň arasyndaky ýol şol, ýa-ni welaýatyň arasyndaky ýol. Bu ýol tejeniň içinde ine hatda etrap ýolan bolsa şol agyr ýagdaýda. Ine şu zatlar oňurman, bul bir idiot, kezzap, öz tohmanyň milli lideri akylly musurkular goýýar. Aşgabatda öz arkadaş şäherine, ýa-ni Gorjulda. Ine şu ýaly bir kezzap başdonluk gelse halky unutup, hemme zatlar unutup, diňe öz şäheri, öz ýa-ni ýadygärlikleri, öz atlar, piçikleri, itleri bilen bolýar. Ine şu video şu ýaly. Hormatly watandaşlar, bize video ýene-de ugrot bilersiňiz, egerde siziň mümkinçilikleriniz bolsa bize göni iýerip berersiňiz. DBT çağda gelip Telegramda biziň bilen habarlaşyp adminler size aýdar ýa-da göni men şu videoň aşagynda men Telegram adresimi goýan, Telegramdan ugrotsaňyz bezapasny, ýa-ni hukuksyz. Gelin hormatly watandaşlar, biz öz çykyşymyzy dowam edelim. Ine Türkmenistanyň Stambuluň konsul Muhammed Nur Övezow bilen Stambuluň vilayet häkimlik gubernatory Davut Gül bilen sowda argatnaşyk ýa-ni guruldy. Ve şol sowda argatnaşyk aktivistler bolýan, ýagny konsulluk tarapyndan sorulýan adamlar tapyp beriň diýip gizliň gepleşik geçirdiler. Ine şoň üçin şolar konsulluk hökümetiň üstü bilen pul alyp şol adama pul geçirýär. Unutmaýaryn, men öňe aýdym, biz diňe Gurbanulyga garşy görüşendik, biz onuň pullaryna garşy görüşýär, biz milliarderlere garşy görüşýär. Biz onuň gullugyna bir topar binamyz organlara garşy görüşýär. Biz onuň gullugyna bir topar kezzap, jenaýetçi diplomatlara garşy görüşýär diýip aýdýarym. Nirde başwuraýaly hökümet gizliň pul berýär konsulum gizliň baryp bir
Turkiýanyň ýolbaşçy bilen gürleşýär şu zatlar. Nirde var şu zatlar? Türkmenistanda var. Hatta Demir Koreýada ýok şol. Ine şuraya ýagdaý. Gelin men size görkezeyim şol kezabyň, ýanky şo kezaby siz bir görüň, kimdigi şol general konsul, Türkmenistan general konsuly. Yani bir minut. Ine ünsüýärem, şol Türkmenistanyň general konsuly Stambuldaky ine Muhammed Nur Övezov diýen adam ünsüýärem, ine şol adam. Ine şol adam şol Türk hökümetindäki adam bilen gepleşikler geçirip, ine şoňa pul berip, altyga aýtmak üçin hereketler edýär. Ine her aktivist ýa-da her bir adam Türkmenistanda deport bolup gidende, ine şol adam Muhammed Nur Övezov günäkär. Bu adamlara kömek etmenden geçen şol Stambul'a general konsulun ýolbaşçy, baş konsulun ýolbaşçy, olar kömek edip, olaryň legalizasiýa edip, ýanky pasportlaryny düzedip, olaryň viza Türk hökümeti bilen viza ululşy tapyp bir türkmen halkyna 6 ay, 7 ay, 1 ýyllyk viza etmäni kömek etmänden geçen türkmen adamlara alyp gaýtmak, şol adamlar Türkmenistana eltmek, o ýerde başga gruppa, MHM gruppa ýapyşýar da gorkuzmak bilen we polis zombalar ýapyşýar da polis zombalar urmak bilen. Ine şol gurulan sistema. 32 ýyllar şu diktatorlar näme gurdy? Şuraya gurulan sistema gurdy. Halkymyzy gorkutup gözüniň oňuny almak istedi. Ine men organlary ýyldanýar. Siz näme etdiňiz Türkmenistan? Näme getirdiňiz? Gurbanullah bu toran kezzap. Prezident bolmakka kezzapçylyk edip, näme Niyazyň ellerini oňşap ýören bir ýalla. Siz organlar pikirden gokmy? Öz halkyny ýa genosid edýänmidi? Türkmen halk gorka-gorkaldy. Türkmen halky ötüşe, Türkmenistanyň ötüşine goşulman, siýasata goşulman, gyra aýyrdyňyz. Ötüşine aýylytjak bolýaňyz. Gurbanly edilme ötüşi. Gurbanly diňe öz mülklerini östürýär. Serdar ola Mumya, Robocop. Zat bilen o. Gurbanly diňe öz ýanky monarhiýasyny gurjak bolup, Kakatynyň muzeyini, özüniň şäherini, özüniň ýadygarlyklarını, itpişiň ýadygarlyklarını, atlaryň ýanky başga ýa we öz tohumyny galdyrmak bilen. Siz şonu ettirdiňiz. Halka kömek etmän, halka gorap, şu diktatordan halk goraman, halky gorkutup, ay ýaşulymyza hyzmat etýär. Kezzaba hyzmat edýär. Külü çykardyň türkmen halkynyň. Şoň üçin her organda işleyen adam, her hökümetde işleyen adam bir zada düşünmeli. Siz Türkmenistana hyzmat edeňiz ok. Siz Türkmenistan döwletini galdyraňyz ok. Siz bir kezzap Türkmenistanyň halkyndan baýlyklaryny oglap, döwletini hem oglap boljak adama, ýa bir kezzaba jinaýatçyk ýoluna kömek edýär. Film jinaýat. Bilýärmi şonu? Goýuňyny bolly. Sabotaj edin, ay bolan o halk dinlän ok diýin, ýa halkdan başgaça gürleşmeli, mulaýym gürleşmeli, ýa ýene bir zat etmeli, sypaýçylyk edip bir halky inni öňkü gorkudan dadyňyzy açyk giroýlyk bolar ýaly, açyk bir halk bolar ýaly, oň nimetine degmäň o, namatyna, göwüne degmäň, açyk galdyň. Näme etdiňiz bir gow halkdan 90-njy ýylda intelligensiýamyz bardy. Her kim ýanky edermenni, gürleýärdi, gün ýüzbe-ýüz gürleşip bilýärdi, aýdy bilýärdi. Prezidentde, parlamentde, deputada, suwda barp gürleýär bilýärdi. Häzir diňe ziyatka para, korrupsiýa gorkýarlar boldy. Şunu medeniýet etdi, ýanky medeniýet işgärleri hem, molimler hem şunu ýöne esasy şu tarapa, şu ýanky genosid tarapa öwren, gurbalyň görkezmesi bilen, serdaryň görkezmesi bilen organlar. Şoň üçin siz birinji günäkär. Halkam günäkär, şo siziň batyşlaryňyza ırda bolup, gaçyp gezip ýör. Ýöne esasy siz. Öz halkyňa hem şey derlermi? Faşistler beýden oga. Faşistler bir 5 ýyl etdi. Siz 32 ýyldan bäri etkili bolýarsyňyz. Ine şol ýaly ýagdaý. Ine şol kezzap
Muhammed Nur Övezov şol Türk bilen Türkmenistan hökümetinden pul alıp Türk'e pul verip men ýalnızca adyny aýtdym. Şol adamam kömek edýär Türkmen graždanlary Türkmenistan deport etmäge. Bular gurulmaçylykly işleýärler. Men şoň üçin Türkmen halkyna aýdýar, haçala çelli bizi ýanky ringde urup dursunlar. Bular gurulmaçylykly işläp bizi urýarlar. Näçe biz agzy ýerleşýändik? Näçe biz öz aramyzda bir kiçik problemler ýadyna çykyp şul zulmy ýok edemdik. Oňsoň Aşgabatyň köçelerine konkurensiýa göreşýär. Kim utulýar, kim utulmaz. Ol bir siýasat partiýaly görüşür, olar siýasat maksatlara aýdar. Ol başga etap, başga da. Ýöne şu zuluma garşy biz üýüşüp göreşäýmesek başga varianty ýok. Birleşmelilikler birleşmeli. Bir. İkinci, şul häzir zulümden diýilmesak, günne mundan meter ýanky zulüm galyp barýar. Pikir etmeň, ay men şu komfort, men minister pulap ber, men onça pulurum var. Bir günne gidýär şoň. Sen birinji däl, soňkam däl. Pikir etme, men Türkiýede işläp ber, maşgalam saklayan gül ýaly. Durmuş bolmaly. Näçe sen Türkmenistanyna jip minip maşgalanyň arkyn Türkiýäge gidip dinji alyp Antalya'da edilen ok. Näme baýlyk ýokmy Türkmenistanda? Ya Türkmenistan halky beýle halklardan pesmi? Ya siýasatçylar ýokmy? Türkmenistanyň öňe gider ýaly. Hemme adamma. Şul bizim ýolumyzda büwet bolup duran Kezzap Gurbanyl Berdimuhammedow we şonuň ýanynaky ýallaklar. Diňe şoň üçin biz durdy. Ine hormatly watandaşlar, men size görkezdim. Şul Kezzap özüne generalyny baş konsul diýip Kezzap tarapyndan bellenen başga bir Kezzap ofitsialna kezzapçylyk edip ne şurýaly pul berip Türkmen halkyny şöýlen alýar. Egerde sen kezzap bolmadyk bolsaň, hat bilen zat bilen işläp onu et bolýar, hökman pul berip kezzapçylyk edip hökümetten pul alyp etmeliler. Lütfen miýyň üstü bilen pul berilýär, aparat prezident kontrol edýär. Şu zatlar gün gidip dur. Näme aparat prezident bilen oktur edýärmi? Ya näme Gurbanyl bilen oktur edýärmi? Ya näme Serdar bilen oktur edýärmi? Ya minister bilen oktur edýärmi? Ya gen prokurorlugyň başlygy Melikuliýew bilen okmudy? Hemmeden bilýär. Bular üýüşüp halka garşy görüşýär. Inanyň. Bular üýüşüp Türkmenistany östürmek bilen näme? Bular üýüşüp halka garşy görüşýär. Gurbanyl Berdimuhammedow gün aýdýar. Türkmen halky 70% YouTube bilen TikTok görýärler. Şonuň watan dönükleri. Bu samsa galsa bizi watan dönügüm eder. Bizi ýene bir zat eder, ýene bir zat eder diýen muň paniýaçalary, muň ýa düzgünleri, kezzap düzgünleri. Bu konstitusiýa bilen adam ahlak taýdan, ýa moral taýdan, ýa şertler bilen bu ılaşmaga aňyrda dursun. Başga bir planetaň sistemasyna ýaşap ýör. Gyýlar zorlap, 5 aýal edinip, 7 aýal edip, aýalam şu wagtda ýanky çykýan bilen utançdylar. Bütün şu ýanky bihepçilik etmeli zat bolunmasa et gör, şu edip otyr. Ne şu kezzap, indi özüne milli lider diýdirip ýanky halka öz diktaturasyny bize ömürlük goýjak bolýar. Sen kezzap, bu toron kezzap. Öz topumuň milli lider, hatta öz topumuň milli liderde öz oglundan onun WDP borçlaryny oglap, özüň gidip ılgap, halk maslahatynyň başlygy kanunlary tertmeli, kanun çykarmaly, düzetmeli, şonu konwensiýalara deňgelýän zatmy diýip barlap durmaly. Prezident bir kanun çykardar, şonu barlap korrektirovka etmeli. Türkmen halkyna ideýalar bermeli, mysal bolmaly. O zatlar etmän, ünsüň kezzap ýene de gelip oğlunun haklaryny oglap, oğluna derek bar döwletler bilen güleşip gelýär. Oğluna derek ýa Türkmenistanyň obýektleri açýar. Halk maslahatynyň başlygy obyekt açarmy? Ine şurýaly. Gelin çykyşymyzy dowam edelim hormatly watandaşlar. Men size indiki maglumatlar bereýin Türkmenistanyň gelen sizem seredin. Ine ýene de bir maglumat geldi. Bu tapar Türkiýeden Türkmenistanyň Istanbulda konsuly Muhammed Nur Övezov Ankaradaky ilçihana İşanguly
Ankara'daki ilçhanın yol başçısı İşanguly Amanliyev bilen Türkiýanyň İçeri işler ministriniň ornunmasary bilen hyzmatdaşlyk kurdular. Şunu men Türkiýeden aldım. Inni bu baş konsul hem İstanbul'da hyzmatdaşlyk kurýar, hem Ankara'da hyzmatdaşlyk kurýar. 2-3 yerden dürlü nomenklaturyň çynowyklaryň üstü bilen ýa-ni türkmen halkyny Türkmenistana gaýtarmak bilen bolýar. Ora ýaly bolsa ýapyň gran insan näme iyi berýär. Soň olaryň ýylan kowlap, olary ünsüriň Türk polisiýasyna tutturup, wurdurup Türkmenistana berjek bolsaň. Daşary ýurtda başga bir milletiň, Türk milleti tutturup türkmenleri maska etdirip Türkmenistana urulýar. Utananlyk. Siz jenaýetçiler. Siz konsulluk işini başaranlyk, edemlik siz. Siz konsul bolýan bolsaňyz, hemme türkmeniň pasportlaryny düzeltmeli. Türk bilen Türkmenistanyň argatdaşynyň arasyndaky hem administrativ problemleri çözmeli. Siz onu ünsün berýär. Ine şu ýaly kezzaplar olar ministriň ornunmasaryna pul berip, ýani Türk ministriniň, içeri işler ministriniň ornunmasaryna pul berip, konsulun talep edýän adamlaryň şart ýagdaýda tutsak edip Türkmenistana deport etmek üçin köp pullar berdiler. Ve korrupsiýon hyzmatdaşlygy dolu gurdular. Haçanla ýygyňdan aktivist bolýar bir neme bol, 3-4 polis gelip seni alyp gidýän bolsa, ol целенаправленно öňünden ýa-ni taýar edilen bir sistema gelip seni alyp gidýär. Diýmek onu bu tarapdan Türk hökümetine basışlar edip pul berip talep edýänler bar. Näçe türkler ine ýürüte 4-5 polis bolup özbekleri, kırgızları täçikler alyp gidýär. Köçede tutan alyp gidýär, ýöne öýlerine gelip ýa-ni bir-birden adresi boýunça alyp giden oklar. Ýa olaryň prezidentleri işem ýok. Tutulsa karmadan bolsa gaýdar. Konsullugy pul beren ok, şuraya kezzapçylyk işleri eden konsulluklar. O döwletleriň. Ne şuraya ýagdaý. Ine men size şol ilçhanyň ýol başçylygyny ökürin. Şu arada men bir aýtjak zatlarym bar, hormatly watandaşlar. Lütfen. Häzir bir minut. Ine ünsüriň şul adama. Ine şul adam Türkmenistanyň Ankara'daky ilçhanasynyň ýol başçysy. İşanguly Amanliyev diýär. Bul razvedkada ýa-ni MHM'de iň gowy işgär. Şoň üçin muny pasol edip belirdiler. Bütün dünýäde bir kanun bar. Pasollar hiç wagt MHM işgär bolmaly. Hiç wagt. Konsullar howa, birinji ornunmasarylar howa, kontrrazvedka howa, ýa-ni pasoluň ýanynaky ýöne ilçhanyň ýolbaşçysy her wagt diplomat bolmaly. Indi ünsüriň men her wagt aýdýan Türkmenistanyň daşarky siýasaty 0, minus, bütün dünýäde diktatura. Elbetde o MHM o ýerde işlese, o diplomatik işlerini bilmese, o düňe näýeli operasiýalar edip, ýa-ni Türkmen grajdanlaryna basışlar edip, daşyny çykyşlar etmedi ýaly. YouTube'a, TikTok'a girmedi ýaly, gorkudyp bulary içine salmak bilen. Ine gurulan sistem. 32 ýylda. Indi diýin şu sistema bizi Türkmenistany östürermi? Elbette ýok. Östürýän adam ýok. Östürýän meýnama ýok. Östürýän maksat ýok. Östürýän hereketler ýok. Näçe Türkmenistan ösün? Haçanaçel ente Warşawada, Türkiýede, Rossiýada adam şertleri ýok ýerlerde ýaşap, kösenip, gaçyp haçanaçel bolary. Dogon anlaşma var Türkmenistan'da. Daşını herekete başlaly, içine herekete başlaly, gaç gidýär şol. Men size bir misal getireyim. Şol gurbanyny aýyrmagyň milyon usuly bar. Iň bir ansat usuly. Iň ansat usuly. Hiç şart etmeýän näil aýryp bolýar gurbanyny. Ünsüriň. Men size düşündirýän şonu. Watandaşlar, gatan sat. Ine biz Türkmenistanyň ne prezident, ne milli liderini hasap edemiz. Hiç hasap edemiz. Bolly, o bizim prezidentimiz de biz saylamadyk, bize hiç şart etmedi, diňe biz basyp gelýär.
çärelerine barmalyar, saýlawlarına barmalyar, düýünden, häkimlige barmalyar. Öz günjaglygyny görmeli, günjaglygyny görmeli, hiç zada sokulmalyar. Bir ýere barsa hiç kim görünmelär. Özümüz azy birleşip, öz aramyzda ulaşyp, şonu prezident hasap etmeliler. Yallaklary da aýtmaly, sen utanokmy? Ýa-ni yallaklap, şul adam bütün Türkmenistan ýygranýar, senim yallaklap onu ýalap oturýarsyň. Boldy. 2-3 aýdan soň öýe gaçyp gidýär. Men mysal getireyim. Sowet Soýuzy bolanda, ýalňyşmasam awgust aýynda Belarusiýa, Rossiýa, Ukraina üýüşüp karar aldylar. Biz Sowet Soýuzyndan çykýardyk. Ine şolar çykandan soň dekabra ahyrına galman, ýa-ni Gorbaçov Kremlde oturdy. Oturdy, hiç kim o habar tutunan, hiç kim aýdar. Neden o? Hiç kim bunun işi ýok. Öz atstavka berip gitdi. Eger bermedik bolsa, ahranaň bir pistoletini öldürýärdi. Indi biz şunu hasap etmedik. Bizim dogunanlaşmamyz aýtdyk. Polis, beýlik organları sabotaj hasap etmek. Sen nimede işleýärmiň? Newit öndürülüşde ýa gada öndürülüşde işleýärmiň? 100% işlemen olsa 30% işle. Pesertiýär, sen tebigi baýlyň, sen pullaryň uçup gidip otyr da gurgany ogurlap ýatyr. Näme üçin ogurladýar? Pesert hem ýerde kimliklerde hem ýerde peserliň işlenýär. Ekmeň, buğdoy, paxta ekmeň, hiç zat etmeň. Günüňizi görjek boluň. Mal saklaň, ekineňizin öz melleriňizi günüňizi görüň. Hökümet ýykylýar, men size aýdaýyn. Pul gelmeýär, hiç zat dolunyp bermeýär. Sakrasheniýa edip, muny hasap etmeseler, şunun ýanyna aklarym, ministrlerim der, kim aýol? Bir halka muny wapşe hasap eden, näme üçin biz hasap etmeliýär? Ýanyna ahranasy çykaryp pistoletini atarym. Gahman boljak bol. Ine boljak iş. Ýa-da şular 2-3 aýda gaçyp gidýär. Aktivlik bilen biz aýryp bilýär we passivlik bilen aýryp bilýär. Ýollar köp, başga da ýollar köp. Ine siz hiç zada siýasata goşulan ýokmy? Hiç zada goşulmaňyz. Ine size bir ýol. Diňe öz araňyzda aktiv bolun, ýa-ni gowum ýagdaýyňa hökümete goşulmaň. Hiç zadyny etmeň. Beýnamalardan sizin bojuňyz ýok. Ana minister ılgar adam tutmaz. Inanyň, häzir her wezipe pul alýan bolsa, öýle pul bererler gelip. Size döwlet ýykylýar. Ine şunu sabotaj diýilýär. Şunun bir ýol. Hormatly watandaşlar, indi biz gepleşigimizi dowam edeli. Men size ýalňyza görkezdim, ine şul kezzaplaryň edýän işlerini. Indi men Recep Tayyip Erdoğan'a ýüzlenýär. Türkmenistanyna korrupsiýa 100%'dan geçti. Onu bütün dünýä tasdikleýär. Ekspertler, bir topar halkary gurumlar. Indi Türkmen korrupsiýerler sizin hökümetiňiziň ýolbaşçy wekillerinden satyn alyp başladylar. Unutmaýaryn. Hormatly Recep Tayyip Erdoğan, siz prezident bolýan bolsaňyz, başga bir döwletiň çinovniklary, ýa-ni ýolbaşçylary, sizin ýolbaşçylaryň, sizin bellilen adamlaryňyza para berip, ýa-ni pul berip, bulara korrupsiýany öwredip, ikisi korrupsiýa diýerler. Şu gün goý türkmenler akysyn, erti başga da ederler. Sizin hop ýagdaýyňyzy, döwletiň hop ýagdaýy, ýa-ni gaty hoplu bolýar. Şu zatlar siz üns vermeseňiz, Türkmenistanyň korrupsiýa sistematy Türkiýanyň ýa-ni ýykýan. Türkiýede korrupsiýa ösüp gider. Ine size aýdýar. Bu ministriň ornmasary tarapyndan watan dönükligi dälmi? Ýa-ni sizin ministriňiziň ornmasary, İçeri işler ministriňiň ornmasary şul Türkmenistanyň ilçihanasynyň ýolbaşyndan we konsulun ýolbaşyndan pul alyp şu Türkmenistana hyzmat edýän bolsa, bu watan dönüklik dälmi şu ornmasary? Näme tap bolanokmy? Bir günde tap bolýar. Kim duşdy ministersiyada? Ýa-ni şol ikisini kezzap bilen şol adam tap bolýar, derňek bolýar. Prokuratura berin bir derňek, ferediň näme edip ýöler bular? Goý siz türkmen halkyna, ýa-ni nefsiňiz agyrmasyn. Ýöne siz öz döwletiňizi goran.
Ine Recep Tayyip Erdoğan'a menden maslahat, men Demokratik Vatan Türkmenistan Halk Hareketi'nin yol başçısı. Ine men size aýdýan, şu ýazat etmeseňiz, siz öz döwletinizi hukukka salýaňyz. Öz döwletiň içindäki işleýän ýol başçylar Vatan dönükleri Türkmenistanyň hukuksuzlyk işgäderi bilen argatnaşa girip ýanky biznes edýär. Ine şoňa ünsün men size haýyş edýän, o sizin üçin gerek, bizim üçin gerekkä. Sizin döwletiniz, bizim işimiz ýok o döwlet bilen. İçeri işler ministrinin orunmasary pulunu Türkmen hökümetine işleýär we Türkiýanyň halkara gurulmalarının öňüne awran ýykýar. Sebebi her bir kanun edilen deport şu ministrinin orunmasarynyň awran ýykmaýar. Recep Tayyip Erdoğan'ın awran ýykýar. Türkiýanyň prezidentiniň, Türkiýe döwletiniň awraýy şunkuna Recep Tayyip Erdoğan'a bagly. Diýmek, siz şol awraýy saklamaly. Diýmek, siz şol niýede korrupsiýa baý bolsa, onam Fransadan bir herkediň ýolbaşçysy gyýgyryp aýdýan bolsa, siz şonu barlamaly. Eger şon hakykatan baý bolsa, şol olmasary cezasyny bermeliler, jenaýata çekmeliler. Bütün beýleki işgärler görkezmeli. Men deport edin diýdim, ýöne oň üçin pul almalylar, hemme zat kanun esasyna gitmeli. Onda döwletiňe magary galýar, biziňe magarymyz galýar, biz kanuny bozulmaýar. Şeýle şu gün şu ýerde türkmenleriň üstü bilen kanun bozsaňyz, ertir başga zatda bozarsaňyz, şeýle indi edersiňiz. Ýa şu ýazatlara ünsürmeli. Meniň maslahatym. Ine bize Türkiýeden gowşan maglumatlara görä, ine Türkiýede aýal maşgallaram Türkmenistan deport edip başladylar. Öň erkekler alýadyr, aýal maşgala tutulur, aýbolýar diýip goýberýärdir, inni hemmetini. Fersap bolan watandaşlar, bizim watandaşlarymyň köpüsi Türkiýede Türkmenistandan turist bolup wizasy bilen gelýär, iş tapyp derrew işläp başlaýarlar. Birinji hepde geçenden soň bir gün 6-njy ýa bazyň diýiç güni köçe çykýarlarda tutulup deportda gidýärler. $2000 adwokata berýärler. Türkmenistandan pul alıp kardalyp geldiler. Yine $2000 yine deport bolýarlar. Mundan meter öňküden meter kıysa düşýär. Şoň üçin fersap bolun. Hemme zatlar akıl etmeli. Hemme zatlar administrativ taýdan berk ýasamaly. Berk etmeli. Ýanky oňa inanmalylar. Siz Türkmenistanda korrupsiýa edip hemme zady korrupsiýaň üstü bilen çözmäni edipsiňiz. Şeýle başga çöt bilen ok. Türkmenistanda administrativ sistemi işlän ok. Diňe korrupsiýon sistemi işleýär. Ýöne Türk hökümeti beýle däldi. Men ünsürdüm. Warşawada da, Germaniýada da, Fransada da olanlar derrew şo ýanky ters ýoldan gidýär. Beýerde ters ýoldan gitmek gerek ýok. Dogry ýolanyň hemme zat bolupdy. Näme çyk ters ýoldan gidip? Muht bolupdy. Biz diňe ine bizimkiler diňe ters ýol bolýar. Şeýle arasa kanun ýoluny bilenok we ynanynok şoň işleýär. Türkmenistandan daşarky döwletler Türkmenistanda. Şoň üçin ýalar. Bular ýaly gitsek Türkmenistan bolar diýip bizi ýanky iň erwet mysal hökmünde şondan görkezýärler. Diýmek daşyna çykdyň, edip Türkmenistanda ýalylar. Tersap bolmaly. Administrativ kanunlary seretmeli we özüň kanun ýolunda ýürümeli. Ine Türkmenistan bizim vatandaşymyz nelegal ýagdaýda gezýär, ýagny bir kanun ýagdaýda hereketler edip endi geden soň Türkiýede ýa-da Germaniýada da şurýaly edip bolýany dol pikir edýärler. Ýok, edip bolany. Şunu bellek goýun. Türkmenistana Hytaýdan sim kartalar gelýär. Şol Hytaýdan gelen 70'lik nomerli telefonlar, ýa-ni telefonlardaky sim kartalar üstü bilen diňe telefonyna gürüşip bolýar. Ne internet, ne VPN gapyp bolýar. Şoň üçin fersap bolun. Şol sim kartany ulanyňyzda fersap bolun. Entek ýa şol doly teknik derejä, ýokary derejä galmady ýa başga ýanky sebäbi bilemok men. Türkmenistan Hytaýa Türkmen pasportlaryny zakal etdi. Hytaýdan geljek pasportyň içinde çip bar. Şo çip boýunça seni tap bilýärler. Sen niýe dediňi bilýärler. Mesela şo pasport alıp Ýewropa gitdiň, sen haýy şäherde näme
ýa-ni haýsy şäher dediğini bilip bolýar. Ýöne. Hünärmetler şey diýär. Gurşunyň içine salsaň, mysal üçin ol gurşundan tarýaklary bar ýa şoňa meňzeşlerden içine pasportny salsaň, şol ýa Sputnik şonu almaýar. Çip signal bermeýär. Ulanyň barlak görüm dogrum dogry däl. Indi Türkmenistanda çağlar doguluşy azalýar. Ve çağ ölüm köpelýär. Men onu her ýerde aýdyp gelýärdim. Indi seredin men size bir video görkezin mazarçylykda diňe çağlar ýatyr. Şu videoda ölen çağlaryň mazarlary görünýär. Türkmenistanyň hökümeti çağlar näme üçin ýurdun daşyna çykaran ok? Sebäbi dogulýan çağa az, ölýän çağa köp. Ölýän çağlar köp bolan soň nesil piselýär. Ve başga bir sebäp ba ýene bir başga bir sebäp Hytaýdan ýa-ni çip pasportlar ýerine oň üçin hem açyk saklanýar. Ýöne çağlar çykarmak ýa-ni indi gadagan aýdan ok ýöne kynlaşdyrýar ýürüýdi. Sebäbi ýaşlar çağlar gitse şu rejimi kim ýatyr öwsün? Ol galyn garry adamlar ölüp gidýär şoň üçin şoňlaryň hemme propaganda, rejimiň edýän propagandasy Gurbanyň milli lider, arkadagy alawaly zaman o zatlar ýitip gidýär täze daşyndan gelen ýaşlar üstünden ular. Gülýärler. Indi şu ýerde. Ine men mazarçylyk boýunça size video görkezin häzir bir watandaşlar. Şu Türkmenistandan geldi şu video. Seyredin. Bir minut. Ine şu çağa mazarçylygy diňe çağlar ýatyr şurda. Şurada ýazyly bizim gezipdik siz ýaly, sizem gelersiňiz biz ýaly. Ine hormatly watandaşlar, men bagşlaň. Men öňüm aýtdym, Türkmenistan katastrofa, Türkmenistan demografik katastrofa, ykdysady katastrofa. Bizim çağajyklarymyz ölýär. Öň Türkmenistanda Sowet Soýuzy bolanyň ýürüýteler institut materi rебёнка bar ýa-ni çağlaryň ejetiniň we çağlatyň institutu bar. Şo ýerde isleýärler geçirýärdi. 12%dan 7%a düşdi ölüm, çağ ölümi. Şu ýaly ýa-ni statistikaň üstünde işleýärler zat her onu alyp barýarlar. Gaýtyp gidýärler. Haçan statistika bolmasa sen bilemok. Şu problema onkudan agyrmy, onkudan agyrmy ýa munkudan agyrmy, bu ünsörmeni bermelermi? Haçan aşağıdan statistikan alap berýän bolsa, sen ýa-ni näme diýsem kam, allyk dünýäsinde ýaşaýar. Ine şu Gurbanyň allyk dünýäsinde ýaşap, adamlar hiç zat bilmesin. Ine adamlara ýa-ni güýmen, ünsün başga zada çekin diýip aýdýar. Ine şu ýaly ýagdaý Türkmenistan. Gynansaň. Ine hormatly watandaşlar, bir minut. Yeni bir informasiýa görkezin size, ýa-ni Gurbanyň ýegenleri, kafeleri, toy mekanlary adamyň üýüşip biljek ýerlerine ýene-de barp başladylar. Adamlar üýüşmede ýaly ýegenler barp adamlary dargadýarlar. Üýüşmän, adamlar üýüşde birden azy birleşip, bir bilen gürleşip, bizim garşymyza çykaýmasynlar diýip ýa gorkýar. Şoň üçin üýüşmän, gelmän, baryň öýüňize gidin diýip ýa kafe, restoranlar aýdanýar. Sen o ýerde adamlar üýüşip, ýa dilleşip, ertirkine gürleşip bir hökümete garşy ýaýtada Gurbanyňa çykaýmasyn diýip Gurbanyň güni aýtdy şolar, men öňkü çykyşymda da aýtdym. Indi bizi polisam emhime gorap biljek adam ýok. Öz janyny kat edip biz gorarýaly. Şoň üçin sizilgan, sizem kömek edin diýip, ýa-ni öz tohumyň milli lideri öz tohumyna ýönendi. Şu ýaly. Türkmenistanda telekeçiler we biznesmenleriň ýagdaýy kynlaşýar. Telekeçilerin hususy marketlarda hökümet harytlaryny ardan bahadan satmany talep edýärler.
Ölýänem bolsaňyz harytlaryň bahatyny galdyrmalylar diýip talap edýärler. Ardan bahaly harytlaryň reklamasyny edin diýip telekeçilerden talap edýärler. Telekeçiler we biznesmenler harytlary düşen bahatynyň ardan satyp uly uýtga düşýärler. Telekeçilerin biznesmenlerim indi näme etjegimizi bilemzok. Biz güýçli uýtga düşdük. Biz çöküp oturýar diýip zerenýärler. Bu atalogul Türkmenistandan bizem dol çökürdi diýip ýa-ni aýdýarlar. Men size bir reklama görkezin, ine şul Türkmenistanda şeýle bir häzir ýokurdan aparat prezidente kontrol edýär. Ýurtda şu ýaly, ýa-ni görkeziş berilýär. Ardan bakadan reklama edin. Halky güýmeň, lotereýa edin, on edin, mun edin, halk güýmeň, halkyň ünsün başga da çekin. Döwletde krizisyny, pulun ýokdugyny halk bilmesin, başga da ünsün çekin, ýa-ni başaýrak edin diýip polislara, hökümetin, ýa-ni hekimlere haýyş edýärdi, talap edýärdi. Şolar ýa-ni ýygydan şoň üstünde işleýär. Ine men size bir videoň ne bölümini görkezin, şo barada ne watandaşlar. Ya bir minut. Kavunçuklar havasıma begen sporda geldik ine 5 manatdan eşik koyupturdy ya. Gören 5 manat bakar. Evet, sıfıkta geldi güne. Gören 5 manat bakar. Yani begen sporda gören oğlanlar eşik koyuptur 5 manattan. Doğru mu yalan mı? Evet. Ine şul adam 5 manat almak üçin 15 manat taksiste berdim diýär. Şunun sağdan mana ara. 5 manatdan eşik diýip turýan bir saat telewizyon goýuldy. Ya şu begen sportdan çıktıklar var 5 manat eşik var ya 2 saat 3 saat 4 telewizyon goýuny oynar. Sportdur diýip 5 manat gördüň. Yani okmay. Diýjek goýan bir adam da görüp ýuwulman gaýda aýtdyragyny algaplay. Olam hiç so men nasyp kılgelmi o algaplay. Oýlan näme seni gidelim. Ine watandaşlar hakykat ýa-ni şol biznesmenler teçiri ardan bahadan satdyryp reklama goýup hemme zat gülýäli halkyň ünsün çekin, halk ılgatyn oňa ılgatyn bizim bilen işi bolmasyn. Ýa-ni diktatorlar bilen diýip ine şu ýaly reklama edýär. Ýöne aňarsy boş kartoşka ýaly. Ine şunam görkezdim. Ine gelin gepleşip dowam edelim watandaşlar. Ine seredin. Türkmenistan hökümetine pul az. Ine bir misal. Russiýadan Türkmenistana ýüzlerçe tonnalap avtologlar üçin ýağlar getdi. Şol ýağlar gumruk gullugynyň bazasynda saklanýar. Russiýa kontrakt boýunça goýulan haryt üçin valyuta sorýar. Ýöne Türkmenistanda konvertasiýa we dolar bolmansa, ine şonuň üçin ýağlary Türkmenistanyň içine satyp bilen oklar, salyp bilen oklar. Şu ýaly şolum ýa-ni Türkmenistanda konvertasiýa we pul ýoklugyny ökülýär. Hatta Türkmen film ýaly telestudiyalarda çykan filmlerde hökümetin pul bermäne mümkinçiligi ýok. Ine filmler üçin inni özüňiz pul tapyp başga ýerlerden tapyň, biznesmenler haýyş edin, oňa haýyş edip tapyň diýär. Biz size pul berjekkä ýöne patriotik ýa-ni kino görkezin, döwletimizi öň, rejimi öň, diktatorymyzy öň diýip ýa-ni şuradan talap edýärler. Türkmenistanda güýçli ykdysady kriz. Adamlar sıkraşenýe edýärler. Ine mysal üçin men size aýdyn, Russiýada kommersiýa üçin däl kino, ýagny çağrı üçin dokumental filmler, eksperimental filmler, debüt filmleri Russiýa Federasiýasynyň medeniýet ministrligi tarapyndan maliýeleşdirilýär. Türkmenistan hem şeýle. Ýöne Türkmenistanda pul ýok. Inni şul ýa-ni telestudiýadan bular talap edýär, hökümet telestudiýadan. Ýöne buların pullary ýok. Türkmenistanda köp buyruklar hökümetin puluna edilmen, hususy adamyň puluna edilýär. Mysal üçin ministriň ornmasarynyň ýa ministr ornmasar ýa-ni kabinetde oturuşlar çalyşak bolsa, gün aýdýa işgärden çağırıp departamentlaryň başlyklaryny, bugaltry, ine şu tol aýryň. Ýa-ni täze beýleki ondan giden çalşan bolsa, ýok, ak renk gerekkä, gara renk goýun.
O görgülerim öz pulunu koyup zınışıp ýa-ni şo stollar çalşýar. Beýle bolmaly. Edaraň pulu bolmaly. Edaraň büdjeti bolmaly. Edara giýdiji görmeli. Hökümet edara bolsa hökümetden pul gelmeli ýörüýte. Sebäp bu hökümet edara döwletiň bir işini edip ber. O zakatçy hökümet. Ine onu seyretmeden şu zatlaryň hökümetiň içinde hemme zat hususy adamyň pulunu ýediýär. Hatta ýa-ni polisde harbulugyny eşikleri ýa-ni kapitanyna, leytenanty öz puluna satyn alýar. Bir 30% tanışlar bağlar ýa-ni hökümetiň pulunu ýediýär, galany öz pulunu goýup özüne dikdirip öýlerini nimedýär. Onu ýa bolmaly. O hökümetiň ýoklugyny aňladýar. Ol hökümet dolandyrýan bir kezzap, hiç zat bilen işi ýok. Türkmenistany öz monarhiýasyna, ýa-ni öz başdak döwletine, öz kiçik firmasyna öwrüp pullar ogurlap, özüne mesjid, özüne arkadaş şäherni, öz itpiçikleriniň ýa-ni ýadygarlyklaryny, köşklerini, medallaryny gurup aýlanyp ýör. Samtyk bir zat. Ine şu samtyk bir zat bilen bizim geleceğimiz barmy? Ýok. Näme etmeli? Garaşyp oturmalymy? Kime hana Türkmenistan'a gerek bolsa gelin alın diýmelimi? Başga bir kezzap geler. Başga bir kezzap topar alar da ýa-ni şol döwletimiz ýene diktatura çygar. Şoň üçin biz ine siz, men, ol, bul, goňşyň herekete girmeli. Başga ilajy ýokdur. Ine men size bir kiçik ýa-ni videojyk görkezýän, videojyklardy kiçik Russiýan saýtyny görkezýän, men şu aýdyşymy siz görýärli. Bir min. Ine mysal üçin Россиядағы сайт. Сколько государство вложит в российское кинопроизводство в 2023 году diye. Россияның hökümeti ýa-ni kino üçin näçe pul goýar 2023 ýylda. Ine ýazylýar 11 milyard rubl. 11 milyard rublyň tahminan 125 milyon dolar bolýar. Ine Россияның hökümeti kommersiýa kino däl üçin, ýa-ni çağrı üçin, debüt filmler üçin, dokumental filmler üçin hökümet goýmaly. Hökümet berýärde olurlar. Hiç bir biznesmen ýa hiç bir kino çykarjy rejissör dokumental film, ýa-ni döwlete gerek filmler etmeli. Ya hiç bir çağrı üçin film etmeli. 10 filmden bir tane film hökümet tarapyndan ýa-ni biznesmenler eder çağrı üçin galany hemme hudorsky filmler ýa-ni detektiv diýen fantastika ýene şu meňde ştatlar. Şoň üçin bu hökümetiň borjy. Ine Rossiýada men göközýän hökümet edýär, näme Türkmenistanyň dol hususçylygy goýup, ýa-ni bary niýeden pul tapsaňyz tapyň diýip, ýa-ni diýişmýäli ministrlikde ýa bir edarada sen wezip alýaň, şöra barýaň öz puluny hemme zat etmeli. Ol mümkinler baý döwletde, ösüp barýan döwletde o zatlar mümkin däl. O diýmek döwlet ýok diýmek. O diýmek bu döwlet polny korrupsiýa geçip kezzapçylyk geçiripdir diýmek. Sebäbi haçanla mysal üçin bir ministr bolsa, ornmasaryna ýa departamentin ýolbaşçylaryna men kabinetim çalyşyň diýse, diýmek ol bir ýerden pul almaly, ýa korrupsiýa etmeli, ýa da öz ýurtyny boşlap goýsa erti korrupsiýa edip şonu ýerine goýmaly ona. Onun çağrıları var. Diýmek şu birinji günden täze gelen adam eýýem korrupsiýa itelýär şolary. Şuraya aly. Vatandaşlar çykyşymyzy dowam edelim. Ine men size Rossiýanyň hökümetiniň näçe kino üçin pul goýanyny gördüm. 11,7 milyard rubl olan 124-125 milyon dolar bolýar. Ne 2023 ýylda şunça pul berildi. Ne şol pullary ýa-ni reklamalar hökümet üçin ýa çağrı üçin kinolar, patriotizm kinolar, dokumental filmler çykýar. Indi hormatly vatandaşlar, başga bir gurulyň etip geçelim. Bizim efirlerimizi görýän bolsaňyz, men soňky çykyşymda gurbanlar täze binara açýan tamada diýdim. Ol milli lider däl, gurbanly halk maslahatyny ýol boşsam däl, ol bina açýan toy we mereke tamadasy diýdim. Gurbanly öz oglunyň haklaryny alyp binalar açyp, bina açyş tamada bolup, açyş toýlara, merekeler gatnap ýüren bir adam boldy.
Ine Feridin Gurbanguli netije çıkardı. Ine binalar yaşlılar ve yankı ayal masallar açya. Gurbanguli ine baranok. Men de şol videoları görkezeyim vatandaşlar. Şunun açılış dawarasy ýokary dokumentleri betenli. Oňa karabykende hukuk goraýjy idaralaryň işgärleri, merdany watan goraşlary, şeýle-de il tiýlegli ýaşullar gatnaşdylar. Täze binanyň açylış dawarasy döwlet senamynyň buýsançly ýanlanmagy bilen bagdalgaly. Bu ýerde çykyşçylar öz ýürek buýsançlaryna Milli Howpsuzlyk Ministrliğiniň dedimine şeýle ajaýyp mümkinçilikler bilen öpjün edilen döwrewa desgalar toplamynyň ulanmagy. Ine Feridin ýaşlylar bar ýa, ine şol kimdigini bilenmok men barıp şu obyektler açýar. Binalar açýar. Ine Gurbanguli giden ok. Hem men oňa aýtdym. Sen bir toy tamadasy, sen bir barıp bina açýan. Sen halk maslahatyny ýoluşdy, wezipeň bar. Borçluň bar. Näme çypdan ok borçluň diýip moňa ýanky naýaz etdim ony. Ne indi halk moňa sereder diýip çekirli de ýaşlylar tokýar. Hormatly bilen serkerde başymyza hoşalyk sözlerini beýan etdiler. Şeýle-de çykyşçylar watan goraşlarynyň güni bilen şeýle-de Akdow atly türkmen alawaýynyň buýsançly ýeňişi bilen türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadamyzy hem-de hormatly bilen serkerde başymyzy Mehriban halkymyzy edermen harby gullukçylarymyzy tüýt sürekden gotladylar. Bilşimi diýýäli Edermen harby gullukçylar mene göremok. Bul edermen harby gullukçylar edermen boljak bolup Gurbanulyň kezzap Gurbanyň elinden medal aljak bolup öz halkyny unçtajak edýärler. Edermenlikmi ýa kezzapçylyk we jenaýatçylykmy şu? Aýdyn, ýazyn kommentariýada. MHM terroristleri we polis zombalary edermenmi ýa-da şular hakykatdan halky genosid edýän, halkyň gözüni oğduna alan hemme Türkmenistanyň geljegini ýumruny adamlarmy şular. Ýazyn şu kommentariýada. tawagylanmadan kemale getiren alawaýlar. Ine alawaýlar, atlar, pişikler gaty wajyp watan programasyna ýöne bizin. Ol Ýetengulda, Tahtada, Oktyabrskida, ýanky Guşguda, Sandykaçyda, Lewaň oglaryna, Marin oglaryna, Balkanyň oglaryna adamlar kösünip ýören adamyň durmuşlary, olaryň ýaşaýşy hiç ýanky prezidentde we onuň alyp barýan siýasatyna dirişli ýeri ýok. Men şoň üçin aýdýan. Bul itlerini östürür, köşkleri urdur, atlaryny östürür, piçiklerini östürür, öz tohumyny östürür, öz şäherini urur, öz atawalyň atlaryny oýar içine. Hemme zat eder. Ýöne türkmen halkyny östürmez. Şu neçelli öllük gelýär. Östürmene aňyda dursun. Östürmemeý. Milli buýsançymyz watanymyzyň baýlygy oturýar. Olary gorap toplamak, ähli ajaýyplygy bilen geljek nesillerimize ýetirmek bizim borjumyzdyr. Dawranyň dowamyna binalaryň gurulşygyna tapatlanan gurulşyk. Bula maskaraçylyk gören zadyny häzir Türkmenistanda adamlar maňlaýan çalýar. Bu näme zat? Bu Gurhan eden oklar. Bu gören zadyny batareýa täze tapsalarym kelletine diýär. Pul berselerim kelletine diýär, ýanky kelletine degdirýär. Kitap Gurbanyň gerekmije kitabyna elini nimesi elini okşýar. Men düşünmedim biz bu maskaraçylyk däme näme? Ya şul ötüşmi? Ýazyn kommentariýada näme pikir edýäňiz? Mümkin men ýalňyş ýanladım. Şulara sowgatlaryň gowşulmagy bolsa ýurdumyzda insan rehmetine, ihlasına aýratyn hormat sarpa goýulýan alamatlandyrýar. Täze desganyň açylış dawarasy Milli Howpsuzlyk Ministrliğiniň watançy harby aýdymsa toparynyň çykyşlary. Ine beýerde Gurbanyň ýok. Ine başga bir ýerine terderin. Şu ýerde de Gurbanyň ýok. Hareketlerinin düzgünlerinin puğta bir zaydilmek barada ýokary talepler bildirýär. Bu abatda täze ulanmagy berilen desganyň ähmetiniň ören ullugyny bellemek möhümdir. Durmuşyň ähli ugurlaryna talabalar işleriň ýerine ýetirmegi, halkymyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň ýokarlanmagy abatda iýdigleri tagalladýan. Hormatly prezidentimiz hem-de türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahryman Arkadaşy. Ünsörüň Türkmenistanyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy, ýanky
Kezzap Gurbanly Berdimuhammedow. Ine şonu aýdýarlar. Diýmek, bu adam bizim çıkışlarımada mümkün öýse diýenler, bir serdip şunu daklad edýänler. Ha, çekilin halkynga harny getirmeýin diýip gorkup otuýar. Men oňa aýdýan. Gurbany gorkýa, krizisin agyrdygyny bilýär. Şul bir zadyň üstünden ýaryp çykar diýip bilýär şul. Keypine maňa jaň edip, ýa-ni maňa hat ýazyp 50.000 euro ýa-ni ködürlenip bu. Gorkýarlar şular. Ýöne 50.000 dolar men hümmedim gaçypdyr da. Galdyrmaly hümmedimi. Ötün ýyllar 180.000 ködürleýärler, bu sapar 50.000 ködürleýärler. Diýmek men çaly işleýän, diýmek men ýa-ni gata aktiv bolmaly. Ine şu ýalda hormatly vatandaşlar, gelin çykyşymyzy dowam edelim. Men size inni ýa-ni Türkmenistandan gelen başga habarlaram size düşündireyim. Gurbany we Serdar Berdimuhammedow her gepinde san tehnologiýany kullanýarlar. Ünsüň Türkmenistanda internet ýok. Bir topar saytlar ýapyk, VPN'leri ulanýan adamlar barlýarlar da tutup, ýa-ni hyzmat edýänleri tutup olmaýşlykka sokýarlar. İksan kezzap idiotlar, ataly ogul üçin Türkmenistan fan tehnologiýasyny ornaşdyrýar diýdikleri, diňe Serdar Mumya, Robocop bolup ýygnak geçirenine ine fan tehnologiýalar ulanýar diýip biz distansiýonla ýygnaklar geçirýär diýip görkezýärler. Ine şul hemme şulun fan tehnologiýa, ýagny san ulgamlaryny östürýär diýdigi, ýagny distansiýonla bir zat ýygnak geçirýär, ine şul biz ulanlyk diýip ýa bellek geçýär. Başga zat ýok. Masaraçylyk. Gelin Rabakowa seyredelim. Ine men ýene teknik tarapdan açyk. Ýa-ni näme? Ýöne şonu da görkezýin. Ine Rabakow näme diýär? Ine serin Rabakowa. Salam hormatly adamlar. Garaşlar baky bir tarap ýurdumyzdaky täzelikler hemem habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmege başlaýar. Şoň hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başlanyň o senat toplumuna göze uçurýan ornasary Ataxarlyň hemem vilayatleriň häkimleriniň gatnaşmagyna san ulgy marhale iş maslahaty geçirdi. Maslahatyň başynda ýurdumyzyň o hujuluk toplumuna hemem vilayatlaryna alyp berilýän işleň ýagdaýy bilen bagly meselelere garaldy. Hormatly prezidentimiz san ulgy marhale geçirilýän Neferin Rabakowa. Şol bir kartinkasy 2022-nji ýylyň 10-njy martyndan başlap şol bir stoly men öňüme aýdyp geçipdim. Kompýuterler ellenenok, ýa-ni sıçanjyklar var işleýän kompýuteri. Şol bir duran ýerinde. Özem ortada işlenenden sağ tarapda ýa sağ elinden işleýän ýa-da çep elinden işleýän, ýa sağ tarapda ýa çep tarapda. Göwüň bilen işleýän bolýar. Şu zatlar düşündürüm şu Serdara. Ýa-na kömekçiler, aparat prezidenta Serdar Berdimuhammedow. Bu ýaly kompýuterde işlenenok 3 tane kompýuter bolup işlenenok, bir tane kompýuter 3 näme ýa-ni ýerini ornap bilýär diýip düşündürmüşmi? Bu kezzap düşünenok bilen oga bu. Word bilen magyň, Linux'yň, Google'yň, ýa-ni Safari'ň tapawyny bilen oga. Ne şoň üçin insan tehnologiýany diýmek östürýär diýip ýadyňyzda bolsa telewizor Hitaýdan alyp ine içinde topladyk. Ine muny önürät diýip aýdyp geçýärler. Yalan. Hansan tehnologiýalar? Sen öýüňde oturan ýerinde telefonyna spravka alýan hekimlikden. Oturan ýerinde wiza alýan, oturan ýerinde MIDA dokumenty berýän, oturan ýerinde bir topar lisenziýalar alýan. Han olar ýaly tehnologiýalar. Ol elementarny tehnologiýalar. Berde ol näme diýenkän? Ine kontrakt almak üçin apel dofra diýilýär, ýa-ni konkurslar gidýär, tenderler. Hiç kim baranok şu ýere. Oturan ýerine kompýuterde doldurup iberýän, öýşede komissiýa çöýýär, saňa jogap gelýär. Ine şol tehnologiýa, san tehnologiýa. Oturan ýerde oturup firma açýan, hiç ýere gitmän.
Oturun yanında oturup indi buhalteriye bizde kagyd yok. Bizim büromuzda kagyd yok, düýgünden kagyd yok. Hemme maglumatlar Drive'da. Yürüte Drive satın alındı, biz apasız var, hemme atla hemme. Buhalter şondan maglumatlar kontrol edýänler şolary maglumatlar hemme ýerde olun ýanky aplikasiýalary awtomat ýagdaýynda. Barlar çyýata kagyd barlar. Kliýöz bark diýär ýa-da maňa iweriň diýär biz şo Drive'yň bir bölegini berýär şo barlar oturýar şonda. Çat geçe hemme. Ine tan tehnologiýasy. Biletler ýani telefondan alınýar. Oçurtlar ýok, wizatkalar ýok ýerlerde. Siz hiç wagt tan tehnologiýasyna geçip bilmersiňiz. Ýa-da korrupsiýa etmeli. Korrupsiýa etmek üçin fizik taýdan görüşmeli. Fizik taýdan görüşmek bolsa, ol öňkü asyryň tehnologiýalary. Bil tatýan hökman adam görmeli, şoňa wizat kalmaly, görüp şondan blokir etmeli. Ýa-ni korrupsioner hökman sprawka almak üçin adamlar garaşmaly, olara ýanky problema döredip akşam öýe getirdiýmeli. Ine şo wizatkalar bolmaly ýaly. San tehnologiýalar giýirilýär. Korrupsiýa bolmaly ýaly. Ýewropada we bütün dünýäde san tehnologiýalar giýirilýär. Bu bolsa samsyk san tehnologiýa diýip hemme san tehnologiýa ulgumlaryň siýasatynyň netijesi ine men ýygnak geçiren distansiýada özüm kompýuter ellemeni gorkup şu kelini ýanky bytnaman gurlap. Ine Robocop. Serdar Mumya Robocop ýygnak geçirýär. Bu bir gülkünç zat, hormatly vatandaşlar. İş maslahatynyň gün tertibini lan edip ilki bilen San tehnologiýany serdim. Ünsberiň. San tehnologiýa arkaly ýygnaklar geçirýär. Robocopa otyr, kompýuter elemeni okýar. Garşyndaky adamlar hem ýazyp otyr. Bir gülkünç dämişim. Hani tabletler, hani ýanky iPadlar, hani ýanky onu iPady nimaşdan öýdi ýazyp dur. Onu göt ýazmagy merekkel. Hani o zatlar. Biz klient wagt görelmede ýa-da ýygnak geçirenmede biz ýazamyz. Gün registrasiýa edýär. Ondan oturup görýärse ýanky mazmuny nime diýär boldy. Ine tan tehnologiýasy. Bu bolsa eýbir ýyly beýlik milletlere bir diktator berilipdir. Bize berilen bir diktator kezzap aharpyna şermenine ikisany atalogul. Diktatorlukda da diktator diýdiňem diktatorlar şuradan gahar ederler. Murada biz olar deňemen diýip. Bu torun bir samsyklar diýip. Samsyk diýdiňem samsyklaryň büyüşi aýdalar. Murada şura samsyk diýmese biz Google'da diýýän diýerler. Ine şu adamlar bilen sen näme ösçük? Nire ösçük? Atritsatını ötüş, ýokary däl, atritsatını aşağı ötüş edersin. Ine hormatly vatandaşlar, iýini özüňiz ine watan programmasyny görmelersiniz, men size nime edip durmaýyn. Wagtyňyzy alyp durmaýyn. Biz gepleşigimizi dowam edeli. Şonun oğusy ýok. Hormatly vatandaşlar, ine men size görkezdim. San tehnologiýasynyň üstünliklerini. İki zan kezzap idiotlar atalogul, üçin Türkmenistan san tehnologiýanyň oýuny ornuşdurýar diýdikleri. Ýani distansiýonla bir kameraň üstünden ýa Zoom ýa ýörüte programmaň üstünden ýygnak geçirmek. Boldy. Nokot. İnternet ýok, VPN'ler tutanok. Gurulýan awtoban ýollarda internetler ýok. Owalarda internetler ýok. Ol 40 owada häzir awtomat telefonlar ýok. Telefon bilen ýanky sotuw telefon bilen aýlamasaň skoram etip bolanok. Ne şo zatlar düzelsin. Elementarny zatlar. Şolum ýok. Niye insan tehnologiýa? Bularyň buğdaýam ýok, şo aýdan plany. Paxtasam ýok, newdem, gazam, hemme zat korrupsiýa, yalan, yalan maglumatlar. Ondan şu yalan maglumatlar, yalan dünýäsinde ýaşap, ben niýe baraly? Katastrofa. Ine biz bardyk. Ine hormatly vatandaşlar, ýene bir täze Türkmenistanda orta mektebiň okuwçylaryny polis ministriniň awurlary, ünsberiň awurlary duýdansy gep çağıran telefondan barlaýar. Şo YouTube görýärmi, TikTok görýärmi, kimde VPN bar bolsa, VPN'den YouTube'a giren bolsa, onu ol adam watan dönüp bolýar. O ýanky ina tatna ýalar, sizin ine siz watan dönüpçüligi diýeniz ine zat diýip aýdýarlar.
Gowy çağrı telefonlaryny okuwa almasınlar. Telefonunu barmasınlar. Problema çıkma mümkin. Atalı oğul polislara şeyle diýär. Türkmen halkynyň 70% watan dönükleri, olar VPN bilen YouTube'lar we TikTok'lar görýärler. Olar opozisiýon kanallary girip, ýa-ni opozisiýonlary we beýleki döwletleriň opozisiýonlaryny dinleýärler. Ne şoň üçin sen watan dönüki bolýan. Ünsüň. Hakykaty dinleseň, sen watan dönüki bolýan. Kezzapçylyk edip, ýa-ni İşan Kuliýew ýaly baş konsul Stambuluň kezzapçylyk edip öz halkyna garşy şul haramlary godlap görüşseň medal alýar. Bu näme döwlet? Biz niýe barýar? Biz azat demokratik döwletde ýaşapmy ýa biz dowlukda ýaşapmy? Ýa türmede ýaşapmy? Ýazgyň öz kommentariýaňyzy. Men sizin pikirinizi görýin, sizin pikiriniz bize gatwajyk. Ine halkyň üçin başga tarapy sowmaly. Her zat edin. Halky güýmen, başgaçylyk döredin. Özüň arasyna uruşlar döredin. Ýa-ni bul muňuny söwüşdim. Şol TikTok'da, YouTube'larda görsün şu zatlary. Tomoşa görsünler. Tomoşa döredin. Ýöne opozisiýa niýeler dinlemesin. Ýa-ni aktivistlerin çıkışlarını dinlemesin diye onun kellesi yütküye deyip, onun vatan dönüklüğü olya deyip. Yani şuraya aydiyalar. Bu gürkünç. Yadınızda olsa, biz 2020'de çıkış edilmede bir de halkın içinde adımlar vatan dönüklüğü diye deyip. İnni şunkunlu vatan dönüklüğü deyip burman olasıyorlar. Ağzından gelenini aydiyalar. Takıstan başlayıp köçülerde hem yerde. Polislerim uyuşup aydiyalar. İnni şuraya. Demek 3 ýylda hemme zat ütgedi. Adamyň kellesinde bilimler ütgedi, kellesinde dünýä garaşlary ütgedi. Köp zat ütgedi. Ine öz goşuk. Ine şuny özünden gelmedi. Özünden bir 10% gelendir. Ine şul aktivistleriň eden işleri. Men diňe dewet edýän hemme. Şoň üçin berekeler diýen, sag bolsun diýen, hemme çykyş edip neutral blogerler, aktivistler ya da dissident toparlar tapağı yok. Kim çıkış edip halka bilimler beren olsa köp taňa ýakar. Emheme gullugy TikTok'da, YouTube'da oğdan gıylara goş gaýtdyryp adamyň ünsüni çeker ýaly. Türkmenistany öwdürýärler. Halkyň mass media üstü bilen birek bilen uruşturýarlar ýörüýte. Ve ünsüni başga da sowar ýaly başagaýlyk döredýärler. Ine şuny, şul emhemeň stilidir. Öňe giýen opozisiýonlar herekete öýdüp provokasiýa edip halkyň ymyndan gaçyrmaly. Halky öz arasyna uruşturmaly. Opozisiýa aktivistler öz arasyna uruşturup pytratmaly. Şul birinji emhemen iş şul. Kim şonu edýän bolsa, ünsüň ýa mass medialarda ine şol bir başy emheme bilen badyr gatnaşygy. Ýa-da bir emhemen oýnatgysdyr. Habaram yoktur emhemenin oynattığı. Ya da ahlak daýdan iň aşak kaçan adam. Ine 3 tane variant bolup bilýär. Hormatly watandaşlar, sewda marketlerde lotereýa oýunlary gurnup adamyň ünsüni başga tarapa çekip, ýagny ýurdun kriz ýagdaýyny gizler ýaly we bir topar problema görünse de adamlar şoňa üns bermez ýaly. Adamlar başagy edýärler. Adamlar güýmemeli diýip ýokardan buyruk goýan. Muny aparat prezidenti kontrol edýär. Indi kabinet ministrleriň wekilleri bu zatlary goşulanok. Indi kabinet ministrleriň wekilleri şul ýanky haramlyklara az goşulyp başladylar. Indi aparat prezidenti, ýani prezident aparatynyň işgärleri şu zatlary etdirip kontrol saklap serdar we gurmanlyga raport berýär. Türkmenistan diňe organ işgärleri tarapyndan gorkynyň üstü bilen dolandyrýar. Türkmenistan akıllylyk, ýani durnuklulyk, hünärmetlik üstü bilen dolandyrylýar. Diňe basyş gorkyň üstünden dolandyrylýar. Şoň üçin her kim alsaň bir-birini gorkuzyp adamlarym şu sistemada oturky ýaşap, bir-birini gorkuzyp, bir-birine ýanky erwetlik edip, bir-birinden hyýtyr boljak bolup, şul ýanky strategiýada gelip berýär. Bu Gurbanulyň durmuşy. Biz muňa biz halk bolup çekilmeli, öz baxtly durmuşymy, öz
Yeni bir maglumat Türkmenistanda gününden pul kemçilik ulýar. Maşgalasyny ekläp bilmeýän adamlar köpelýär. Bizim vatandaşlarymız musurlary dörüp, iýmeni we geýmeni zat görýär. Gününden şol adamlar köpelýär. Mysal üçin Aşgabatda adamlar akşamına musurlary dörüp başlaýan bolsalar, Mary Lewap we Daşowuzda welaýatlarda adamlar günlüğü de musurlaryň içinde entep ýörler. Ýani musurlary gözläp ýörler. İçine zat görýär. Çörek pişirilýän pekanlara barıp, bişmedik çörek ya da gara çörek uzunsa onu almak üçin nowata üýşýärler. Ine Türkmenistanda halkymyzyň durmuşy näçe kynam bolsa, Berdimuhammedowlar öz güjüklerini, itlerini, piçiklerini, atlary bilen meşgul bolýar. Şonuň köşklerini, ýagdaýlaryny çözýärler. Bul Berdimuhammedowlaryň hereketleri. Bul Berdimuhammedowyň siýasaty. Türkmenistanda ýaşaýan türkmen gajlarnyň içse de hümmedinin yoktuğunu görkezýär. Ine men size şol videonu görkezýin. Hormatly vatandaşlar, bir minut. Şunu urman boly. Değişti başka da bir näçe mümkin meseleler garaly bolar, onşa degişli çürgütler kabul edildi. 20 ýanwarda Ir Seher bilen Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy, hormatly Ilyan Şulfi, Urbanguly Berdimuhammedow, köpetden etegindäki gözel kunjuklaryň birine ýerleşýän Arkadaş şäheriniň täze athana toplumyna bardy. Bu ýerde gahraman Arkadamat Bekişli bedew bilen diýip Sevdim. Ine atlara köşk, ahalteki atçılık athanasy. Oho! Nämiş medeniyetini guran Lewapda, Marda, Balkanna, Daşowuzda. Nämiş ahalla bir topar etraflar bar. Nämiş medeniyet öýlerini, Bani İslam poliklinikany gurmak, hünärmetleri goýamak, halkyň durmuşyny ýeňilişdirýär. Kime sen ahalteki atçılık athanasy gerek. Birini goý. Mysal üçin bir merkez tap, ahalla merkezi bolsun, şo ýerde östür, ýani silnavodstvo, kanivodstvo hemme zat östür şo ýerde. Her etrafda bu nämiş buraya? Her her vilayetde nämiş? Ýani atçılık athanasyny buraya. Sebäbi şo ýere toy açmana, toy tamada bolup baranlar, ay şo ata minip, keyip çekip, neme diýip, triýe guryp, iýini gaýdarýar. O ýere baryp halk bilen duguşup, oň aladalaryny çözerýärler. Men ýana bul özü üçin ýaşaýar. Öz tohumnyň milli lideri şu kezzap. Maşyna sürüp barşyny gören bolsaňyz ine serdiň. Durmuşdan doýan bir kezzap ine serdiň. Men görkezýin. Edilenjetdi. Hemde täze şäheriň ikinji tapbaryna gurulmagy meýilleşdirilýän binalaryň şekil taslamалary, käbir deskalaryň bedek işleri şeýle düzümleýän deskalaryň ýerleşjek ýerleriniň edilenjetdi. Hemde täze şäheriň ikinji tapbaryna mümkin meseleler garaly bolar, onşa degişli çürgütler kabul edildi. 20 ýanwarda Ir Seher bilen Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy, hormatly Ilyan Şulfi, Urbanguly Berdimuhammedow, köpetden etegindäki gözel kunjuklaryň birine ýerleşýän Arkadaş şäheriniň täze athana toplumyna bardy. Bu ýerde gahraman Arkadamat Bekişli bedew bilen diýdarlaşyp gedilenjetdi. Hemde täze şäheriň ratinliklary we toplumyň iş otoglaryna döredilen şertler bilen tanışdy. Gahraman Arkadamat täze toplumyň mümkinçilikleri bilen tanışlygyň dowamyna bu ýerde milli aşnaflyk däplerini ösürmek, ony dünýä derejesine çykarmak ugruna äkli virus şertleriň döredilendigini belläp, aşnaflygyň milli ýöly Ine serdiň. Şu aýdyşmy halk maslahatyny ýol açdy. Başga işim ýokmy sen? Türkmenistanyň konstitusiýasynyň ýani bölümleri, maddalary, Türkmenistanyň kanunlarynyň ýani maddalary, bütün dünýä gurumlarynyň ýani konwensiýanyň çeken kontraktlaryna, dogoworlaryna deň bilen o. Ferjirap üstüne işlep korrektirowka etmeli. At çapyp, hediledip bu nähili demkam?
Bu prezidentler geldi, bu durmuşu indi başka. Başka planetada bu yankı näýdi dakika? Yankı cennette yaşatıyor. Halkın pulunu öz köşklerini oraya at pişiklerini itlerine halkın pulunu öz arkadaş şäherini oraya halkın pulunu saylawy geçiren kişi bolup öz oğluny oraya halkın pulunu öz yegenlerine yani oğlu diye hemme zady. Hemme zat halkın pulunu. Şun bir köpügi ýokdy. Şul hökümete gelenine inanın. Şun yankı ayağının jorosy, yani orta ayağının jorosy menne men öýümde neme bolup işlýärdi? Nahar biçirýän öýlerin bolýan bir orta aýaldy. Şoň jorosy Gurban Gulyň Lubowniçasy şol häzir Londonda oturýar. Gurun berýärdi. Wilka loşkan tut näl tutmasyny bilen ok üstüne gülýärdiler. Ne şo ýaly yankı kezapçylyk edilýärdi. Hormatly vatandaşlar, bir minut men bataryam öşük bolýar, men häzir yankı başlam. Teknik problem boldy. Yani kompýuteriň batareýy peseli men çapmaly boldum. Biz gepleşigimiz dowam eder. Ine şu ýaly kezap at çapyp öz gününi hoşal görüp gezip ýör. Ol biziň ýagdaýlarymyz. Bir stroykada Moskwada işlýär, ýykylyp ölýär. Bir Omskda, Tomskda, Krasnodarda, ýa-ni Hytaýda, Türkiýanyň hemme künjeklerine halkymyz kösen deportni polislardan gaçyp zat ýörse, bu haramzada başlan şu söze at çapyp at nimetine baryp ýa-ni at hanatyny açyp şöyle hediledip ýör. Bu cennette ýaşap ýör. Şun cennetini biz düzeltmeli. Bunu realiste getirmeli. Yani şun için aýdýan. Şu adam bilen bizim geleceğimiz ýok. Biz şun garşy näme görüşýär? Sen men bir zada düşdüm. Şu Gurban bilen bizim hiç ilgejemiz. Şu gitmeli adam. Men şunu ölüm islämok. Şu adam gitmeli. Ine men ýöne bir siýasat hükmüne aýdýan, şu adam gitmeli. Başarsak şunu türmäge almak tutup. Hemme edin etdiligini, hemme kanun bozanlygyny şu adamın alyp baran siýasatlar arkaly 2 milyondan goloý adam öldü ve Türkmenistan terk etdi. Hormatly vatandaşlar, gepleşigimiz dowam edelim. Ine şu ýaly ýagdaýlar Türkmenistandan gelýän habarlar şu ýaly. Gelin inlik habarlary terdelim. Ine Türkmenistan'da bir padnos tamdırlamanyň bahasy 70 manatdan 750 manat aralykda. Şunu almany halkyň ýadagy ýok. Tamdırlama bolanma, ýa-ni goýuny arsalap, hamyny aýryp, demire iýilip tamdyryp sokýarlar. Soň ýanyna kartoşka, pomidor, soňun gökünü goşup padnos ýasaýarlar. Şol çykaran goýun 4-5'e bölüp, şondan padnos ýasaýarlar. Şol goýuny 4 ýa-da 5 padnosda ýa-ni bölüp içine kartoşka, soňundan goýup adamlar paýlar. Her tamdyrlama padnosyň bahasy köne puldan 3,5 milyon ýa-da 3,750 milyon. 3 milyon 750 milyon. Bir dolaryň bahasy köne pullu takminan 100 000 manat, takminan. Egerde bir tamdyrly padnosyň bahasyny köne pullu hasap etsek, onu 35 dolar bolýar. Ine 35 dolary bir gezek nahary mäne berip biljek Türkmenistana adam az. Sen 250 dolar alýansyň, ýöne çağlaryny onu almaly, kwartiraň tölemeli, suw, gaz, ýa-ni maşynyňy zapças, ol bul töleninde galta bir 50 dolar alýar. 35 dolar tülüsen, ondan bir aylap imsin, ýa-ni ağaç oturmaly, ýa-da köseni oturmaly. Ine şol bir gezek nahar tölep bolany. 35 dolar. Ine mysal üçin deňeşdireli, indi maňa seretmäň men aýlym ýokary, ine ortaça men işlerim 2,5 eurodan 5-6 000 euro çel aýlaly. Net eline düşýän pul. Ine ünsüň 2,5 euro. Kwartirasy 600 euro gidýär. Gaty gitse. Hemme ýa-ni suw, gaz, onu bunu goşup gitsen
bolýan 1000 euro diýär. Telefonlary bilen, maşynyň benzini bilen, hemme zady bilen 1100 edäý, 1200 edäý. $1300 euro galýar. 1300 euro sizinki ýaly biz ine şunu men näçe $15 euro aldım. Şu ýaly biz harytda rap bilýär. Restoran baranda 35 euro soğuyaz. 20 bir oturup çörek ýesem 20 euro, 20 eurodan 50 euro çelenýär. Ýani iýen zadyna bagly. Takminan 30 euro, 25 euro ýa. Diýmek 1300 euro biz näçe çörek ýep bilýär. Her $100 da 4 kere ýep bilýän bolsak, ine onam 13'e götürün. Takminan 50 kere nahar ýep bilýär. Şu ýaly tamdyrlama. Takminan 50 kere. Ine Türkmen adam Türkmenistan'dan arzan zatlary, hemme zatlary gowy, Swedardan, Towardan, hemme zatlar arzan, hemme zat gülýäli, asman, parahat, milli lider wa, bizde ýok milli lider. Milli lider wa, Ýewropada ýok olaýar milli lider. Şu milli lider arkada wa, halkyň arkasynda duran da wa, arkada firdar wa, şu zatlar bolsa-da mümkinçilik ber. Diýmek şu zatlar gerekkä. Onun mümkinçilikleri ulalar. Ya şu zatları saklamak için bir topar çıktıcı gidiyor. Gurbanın bir yere barmak için yani çıktıcısı $2 milyon. O otursun şol. Neyse halk vatandaşına otursa şunça tıkşitli oluyor Türkmenistan için. Türkmen halkına tıkşitli oluyor. Şuraya keza. Baranın benim toy tamazası at şapya, lent çıkıp kesiyor. Ol çay içiyor bir MHM'şini üstlerini çalıştırıp yani çopan edip çay içiyor. Başka diyen daha yok. Yani bak mesele çözdü mü? Ya mesele düşünmeyen medik. Düşünmedi. Dini niyeden pul oğurlap bolya. Gönay diye. Kevak düşündürse o niyeden pul at bolya. Şuna isyan edip gönay diye. Şu yani keza. Hatta Aşgabat'ın yaşayıcıları Munalp bilen okşayan ki tamdırlama padna olsun. Adamlar 20 ya da 25 milyon aylık alyap diýerler. Hemme maşgala çykdyjyň soň galýan aylyň puly tamdyrlama padnosyna ýeten ok diýerler. Ine şu ýaly halkyň hakyky derejesi. Türkmenistanda polis ministrleri Hıdyrov Muhammed Allamrazov Gurbanlygynyň buýruklaryny ýerine ýetirip halka garşy görüşýär. Häzir ýani umumy organlaryň içinde ıkçamlı, halka karşı genotsid edip görüşen polis müdürlüğü. Polis yani ministerleri. Polis ministerinin yol oluşturuyor. Bu näme diye? Halk karşı bir topar bir kanşıklar haramkır edip ona MHM kuruluklarına yapıyor, prokuratura yapıyor, başka kuruluklara yapıp yani kırıda kalacak oluyor. Yadınızda olsa nemenem öldürdüler. Yani Mardaki Bulcu oğlunu öldürdüler. Polis işgalleri. 4 san polis işgali. Men yanlışmasam. Maň gelen maglumatlary görä. Yeni bir täzelik, ine täzelik dälde bir maglumat aldyk. Ine Gurbanyny gaçmak üçin 3 tane aeroportda samolyotlaryny angara goýup, vertolyotlaryny angara goýup gizlep saklap otyr. Siýe bilýär. Ýadyňyzda bolsa 2020-nji ýylda DWT Halk Hereket çykyş et başlaryna üstümizden ulýardyr. Yani aparat prezidenti Akıjadan, Hram üstümüzden ulýar. Yeni bir ýyllar çykdy diýip. Inni 3 ýyldan soň 2024-nji ýylda, yani 4-nji ýyl başlanandan soň bular gorkup başladylar. Aparat prezident özü kontrol edýär, halkyň 70-80%-na dönükler diýip, watan dönükler diýip. Bu näme? Halkyň 70% watan dönükler bolýar. Näme YouTube görüňde watan dönük görýärmi? Ya näme apastaner görüňde watan dönük görýärmi? Azatlyk ýokmy? Yani hem apastaner görüňde sen jinayet iş edýärmi? Ýok. Diňläp görýän. Erteki mümkin şoň aýdýany bilen sen ılalaşman gaýtyp oňaş görüşersiň. Ne şoň üçin ine bular hemme zatdan gorkup dirrew ýa-ni gadagançylyk hemme zatlar gadagançylyk ýapýar. Ine şoňa üns bermeli. Şol rejimiň tupoýlygy, tupoy rejimim gaty çalt ýykylýanlygy, ine tupoy rejim dolandyrýanym tupoy. O teýade gelen tupoy ýeşe tupe. Kinoda var şol ýaly. Senin şu kino gyzyk kino. Ine isleýän wagty 20 minutyň içinde
vertolyotlaryny angarlardan alıp ýa-ni şul aeroportlara barıp uçup bilýär. Ine şol 20 minutda şular aeroportlar angardan samolyotlar vertolyotlar çıkarıp gurmalygyny daşaryda akıtmaly. Birinji aeroportdaky samolyot Italiýadan gelen bir näçe samolyot Odun depäň ýanyna terroristler garşy türgünleşip merkeziniň angaryna gilirgi yerleşýär. İkinji aeroportdaky samolyot Büzmeniň ak depesindäki aeroportda angaryň içinde gilirgi. Ýadyňyzda bolsa Büzmene gidende ýokurky ýolan. Şo ýerde ýa-ni köýne aeroport bardyr. Mikla duranır waýny aeroport. Ine şo ýerde gilirgi dur. Üçüncü samolyot däl, vertolyot Arçvil ýoluna Pöwrüýanyň ýakynyna, ýa-ni öz köşkleriniň ýanyna dur. Ne şul aeroportlara ýakyn adamlar gurmanlygyny gaçjak bolanyny onu tutup alyp galmaly. Öňünden hemme zatlary öwrelinde taýýar bolun. Gurmanlyk gaçýar. Ol hak. Öýden taýýar şoňa. Dogry anlaşylanmagy aýtdyk gaçýar diýip. Bir ministram, hopuluk ministram, ýa-ni MWD ministram, harby ministram hiç kim akıtmıyor. Olar pastaýa diýär. Ine olar biz ýapşar. Şoň üçin men häzir ýüzlenýän harby guruluklara, organ işgärlerine, minister bol, leytenant bol, beýleki bol, halkyň bilen bol, halkyňa ýakyn bol, halk bilen işle, halka garşy kanunlar, görkezmeler, buyruklar bolsa sabotaj et. Bolýa hökman ederside etme şonu. Tutduňmy? Ay birazçyk maraly okuda goýberip. Sen ol adam. Sen adatlyň üçin görüşýär. Ol adam ulug günäsi ýok. Sen şu ýaly goýulan şertler ýürüýte şul adam ogurluk eder ýaly. Şul adam ýa günni zowdan görer ýaly. Onuň zadyny ogurlap ýa-ni maşençilik eder ýaly şertler dördüldi. Başga ýagdaý ýok. Men olary goýberin diýemok. Olary elbetde ýa-ni jezasyny bermeli. Jenazı çağırmaly. Ýöne adam haklaryny gorayan, halk üçin öz kanunlary talap edýän ýa-da halkyň kanunyny talap edýän adatlyk isleýän adamlara üns berin. Şular Türkmenistanyň brilliantlary. Ine şolar Türkmenistanyň öňe gitdiljek adamlar. Ine şolar Türkmenistanyň öňe gitjek ýoluny açyp bilýän adamlar. Gurbanlyk açmaya, korrupsiýa ýaramaçmaya, maşençilik ýaramaçmaya. Ine şu ýaly adamlar ol köpde. Biz şolary goramaly. Kim topulsa hemmetini ýerine goýmaly. Ya şul adamlar Türkmenistanyň geljegine ýol açýarlar. Olam köpde. Ine şu ýaly ýagdaýlar. Hormatly watandaşlar, biz Gurbanly we Serdar Berdimuhammedowyň watan dönüklerini gaçyp ýetişmäke tutsak edip jezalandyrmaly. İki san kezzap Atalogul Gurbanly we Serdar Berdimuhammedowlar döwletimiz basyp alyp Türkmenistanyň içinde adam ýaşap bilmediýän şertleri döredip, halkyň baýlyklaryny ogurlap, halky gurşuga saldylar. Halkyň gözüniň owadyny aldylar. Halky gorkatyp öz hukuklaryny gorap bilmediýäli siýasat we jemgyýet işlerine goşulmadýaly, meşgullanmadýaly, diňe maşgalat näil ekläp biljek aladatyny edip siýasata goşulmadýaly etdiler. Şul Berdimuhammedowyň alyp barýan diktator siýasatynyň netijesinde 17 ýylyň dowamynda Türkmenistanyna 2 milyona goly adam, Türkmen grażdanlar ýa ölli ýa-da Türkmenistany terk edip gitmeli boldular. 2 milyona goly adamlar ýitirmek ýurt üçin demografik katastrofa we Türkmen halkyna garşy edilen genosit diýilýär şoňa. Şul katastrofanyň we Türkmen halkyna garşy edilen genosidyň jogabyny inni Berdimuhammedowyň halkyň öňüne bermeli wagty geldi. Her adam hereket etmeli. Biz Türkmenistany galdyrmaly. Türkmenistany galdyrmak üçin birinji biz özümizden başlamaly. Birinji biz özümiz galmaly. Biz galmasak hiç adam bolmaýar. Şoň üçin hormatly watandaşlar, men her gerem aýdýan, egerde bir ýere gelip bize gurp berse, döwlet oň goýar. Egerde biz oturup ay kime gerek bolsa ediň özüňiz ine gurban boly, ine de siz, ine de ýurduňyz diýip otursak, ýa-naky, ýa kezzaplar muny öldürüp gurban bolyň edişýäli. Biz täze diktatora geçer. Mümkin ol mundan beter bar.
şol beter ýollar bize gelmedi ýaly. Biz özüne çıkıp arsa ýollar almaly. Sen maşgalada arsa ýollar alýama. Sen aýdan o bir gelip etbersin. Gomşu etsin ya daş ötün bir gelip etbersin diýen o. Demek özüň etmeli. Demek biz özümiz etmeli. Menem Türkmenistanyň grazlyny, senem, olum, bulum hemmämiz bizim ata-babalarymyz gan döküpdi şöyle. Kim ol Gulbanoğlu? Berdi Muhammedow. Kezzap. Ahirpyna şermenne. Şonuň üçin siýasatçam der. Kezzaplar diýse, kezzap diýseň kezzaplar gat görür. Biz şoňa deňemedik. Şo ýaly bu torun triýaki. Hormatly watandaşlar, ine men size Türkmenistanyň gelen habarlary aýtdym. Şonuň bilen men ruhsat berseňiz efirimi utarýan, käwagt men efirimde gija alýan bagşlaň, men alyp barýan işim gaty köp. Diňe ýa-ni biznesde, diňe politikada, diňe sportda köp saatlar edýän, şoň üçin käwagt ýygnaklar utarmaly wagtdan köpe çekilýär, şoň üçin men ýa-ni käwagt gija alýan öňünden bagşlamak bolýar. Hormatly watandaşlar, ine şonuň bilen men efirimi utarýan. Size birinji bilen hemmäňize jan salyp arzu edýän, bakty durmuşyňyzy arzu edýän, biziň bakty durmuşymyz biziň elimizde. Men öňkü gelen aýýadym şu ederim, täzen aýtalýar. Biziň Gurbanyň ýykmana million usullar bar. İstinlik usuly netije getirýär. Iň ansat usul hiç sat etmeýän, hökümete goşulman, hökümetde işleden sabotaj edip 100%, 30%'na getirýände, ýa-ni bürokratiýany oturyp Türkmenistan aç çökürtmeli. Pullar gelmeýär. Gurbanyň gaçyp gider. Adamlar üstüne barar öýüne. Buğday ekmen, paxta ekmen hiç sada goşulmaň. Siziň borçuňyz ýok. O borçlar kim alýar? Gurbany we onuň kezzap hökümet alýar. İşletinden tapsınlar. Öňüne kakıp, öňünden $1000 berip haýyş etsinler. Yerleri satypdyrlar o biznesmenler öz korrupsiýon skemalar boýunça. Olar sizden ýa-ni gullar ýaly pulny tutýarlar. Etmeň barma. Takçylyk edin, oturunda pikir edin, başga ýollara näme gün köp bolýar. Mallarçylyk, ekrançylyk, ýa-ni bir-birinize hyzmat edin. Uwaňyzda mysal üçin birine mebelini ot berin, ondan 2 san horoz alın. Wagtynça şu 3-4 aý çekin wagty. Men size aýdaýyn. Öňüne gelip haýyş ederler, milisiýa, polisiýa size haýyş eder, haklaryny bozmaz, Gurbanyň halka ýüldürmüş eder. Gaýrat edin. Men kezzap ekenim. Men häzir size çykmasaňyz gaçyp gitmeli bolýan diýip aýdar. Ine şu ýolum efektiwni ýol, şuna mek bolýar. Saýlaň öz ýoluňyzy. Men size maslahat berýän, aktivistdan gorkýan bolsaň, polisler çykanda kowlap ýören bolsa, hiç zat etme. Taşlan. Ýa-ni hökümete degişli bolmaň, hökümetden aýrytyň işler. Nalogum tapşyrmaň, hiç zat etmeň. Hökümet ýok. Beren nalogyň kezzaplar ogurlýar. Men size jenaýat ýoluny çagyramok. Ýöne mu sabotaj diýdi. Sabotaj edin. Ine şu ýolum bar, şu ýolum efektiwni. Et görüň şuny. Rezultat görürsiňiz. Ine şunuň bilen men efirimi utarýan hormatly watandaşlar, indik gepleşikler çeldi, hoş sag bolun.